Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen Aşgabatyň orta mekdeplerinde sapaklar global pandemiýadan öňkü tertipde okudulup başlandy. Şol bir wagtda klasslarda okuwçylardan maska dakynmak talaby saklanyp galýar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşri ýurduň bilim edaralarynyň sanitariýa düzgünleriniň berjaý edilmegine gödökçüligi güýçlendirjekdigini habar berýär. Paýtagtyň ençemi orta mektebinde şol sanda 55-nji mektepde sapaklar global pandemiýadan öňkü tertipde okudulup başlandy. Okuwlar 2 smena görnüşinde geçilýär. Klasslary 2-ä bölmeýärler. Sapaklar 45 minut dowam edýär. Okuwçylar we muallimler karantindan öňkü okuw tertibiniň gaýdyp gelenini ören begenýärler diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran Aşgabatly ene 2 sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurduň orta mekteplerinde okuw terbiýeçilik işiniň guramaçylygy boýunça karantin düzgünleri barada ilkinji gezek 2020-nji ýylyň awgustunda habar berildi. Bu habar ýurtda virus bilen kesellenýänleriň we ondan ölýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň fonunda peýda bolupdy. 2020-nji ýylyň 1 sentýabrynda güýje girdilen şol düzgünlere laýyklykda mekteplerde maska giýmek rejimi giridildi. Okuwçylar sınıflarda bir-birinden 2 metr aralykda oturdulup her sınıfyň okuwçy sany 15 okuwçy bilen çäklendirildi. Şeýle-de 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlygy 25 minut, 2-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çenli okuwçylar üçin 30 minut, uly klasslar üçin 35 minut edilipdi. Habarçymyz paýtagtyň käbir mekteplerinde şol sanda 44-nji mektepde okuwlaryň 3 smena görnüşinde okudulmagynyň dowam edýändigine, ýöne sapaklaryň 45 minuda uzaldylandygyny aýdýar. Sapaklar ähli mekteplerde erden saat 8:30-da başlanýar, saat 12-de ulyrak klasslar gelýär, saat 13:30-da bolsa iň ýokary sınıflar mektebe gelýär. Diýip bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeki hadisasynyň da hasaba alynmandygyny erjellik bilen tekrarlayan türkmen häkimetleri okuwçylardan klasslarda maska dakynmagy dowam etdirmegi talap edýärler. İşgärlerden we okuwçylardan mektebiň çäginde maska dakynmak talap edilýär. Muallimler we okuwçylar okuwdan soň köçede maskalaryny çykaryp bilýärler. Bu düzgün käbir mekteplerde ber, käbirlerinde de formal ýagdaýda berjaý edilýär. Diýip bilim işgäri aýtdy. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşri ýurduň bilim edaralarynyň sanitariýa düzgünleriniň berjaý edilmegine gödökçüligi güýçlendirjekdigini habar berýär. Neşir 1 sentýabrda çap eden habarynda okuwlaryň adaty tertipde alınıp barylýandygyny tasdiklap, bilim edaralarynda agyz burun örtükleriniň ulanşynyň gödökçülükde saklanjakdygyny hem belleýär. Maglumatda bu karara Türkmenistanda keselleriň ýaýramagyna karşı göreşýän adatdan daşary toparyň 2022-nji ýylyň 6-njy iýulynda geçirilen mejlisinde gelinendigi hem aýdylýar. Toparyň 21-nji awgustdaky mejlisiniň çözgüdüne laýyklykda mekteplerde sanitariýa, arasaçylyk, gigiýena we öňüni alyş zyýansızlandyryş işleri hasta güýçlendiriler diýilip habarda nygtalýar. Türkmen hökümeti 2020-nji ýylyň martynda koronavirus pandemiýasy bilen baglykda girden karantin çäklendirmelerini şu ýylyň iýun aýynyň başynda goşadyp başlady. Şondan soňra maska talaby diňe köpçülikleýin transport serişdelerine we ýapyk jemgyýetçilik binalaryna degişli edildi. 1 sentýabrda marda habarçymyz ýapyk binalardaky ýagny mekteplerdäki maska talabynyň kiçi ýaşly käbir okuwçylar üçin howa ýetmezçiligine ýol açýandygyny, sapaklarda huşuny ýitiren çağalaryň köp bolandygyny habar berdi.